Bir garip adamın ayaly sığırının tüýdünden saryaq taýarlaýardy. Ol bolsa onu yerli azyk önümler dukanyna satmaga berýärdi. Ayal ýagy 1 kilogram agramly tegelik görnüşine getirýärdi. Emma bir gün dukançy ýağ getirýän garip adamy şüphelenip başlady we satyn alynan tegelikler ölçüme kararyna geldi. Görüp otursa, olaryň hersiniň agramy 1 kilogram däldi, 900 gram bolup çykypdyr. Bu dukançyny gaty gaharlandyrdy. Ertesi gün ol ýigide şeý diýdi. Mundan beýlek men senden hiç zat satyn almaryn. Aldygçy. Ýağyň her tegeliginiň agramynyň 1 kilogramdygyny aýtdyňyz. Ýöne aslynda ol 900 gram ekeni. Men özüm aldatmaga ýol bermerin. Garip ýigit gaty görüp aşağı seretdi. Ussat, biziň terediýimiz ýok.